Allah'a yalvarıp durdu. Özüne kepläp aýdypdyr, Käbäň düýbünde hali. Ey nefs dipdir. Sana Hudaý möhlet berdi, öwrüle ýyzyňa dipdir. Hudaýyň gapşynda durda dipdir. Tekebbürlük bolmasyn dip nefsine özüne wagz berdi. Ey nefs, bugat günah ettin, Allah örtdi, utanmaýyn. Ey nefs, bir neçeün ibadatyň süýjülügini dadyňa äsgir inne bereme. Hey nefsim, näme seni öz erkine goýamda meni ýatyrjak bolýan, uqym tutdurýan. Hey nefs, meni ibadat süýjülüginden alyp galmasana dip ýalvardy. Felem atamalak an ataytu mustaghfiya. Iskhyndan gidip şoň ýakyrragyna bardym diye. Hazreti Zunnun Misri pir aýdy. Felem atamalak, iskhyndan gitdim, halan gaçdym aýdýan kefine diye. Felem atamalak, ihtiyarımdan gittim. Bir ihtiyar ýakyrragyna bar, şon tanýjak bollum aýtdy. Ya Zunnun guzza basaraka. Ey Zunnun aňyrrak dur diýdi, billim bir ýalvartdyran bir Allah'nyň dosty zenanamışdy. Ya Zunnun guzza basaraka. Ya Zunnun guzza basaraka. Ya Zunnun guzza basaraka. Ewliyalyk keramat Allah'nyň bildirmegi bilen şoň Zunnunlygyny çeli tanypdyr da. Ey Zunnun aňyrrak dur, men zenany diýdi. Fa'alimtu annaha imra'a. Görsem bir zenanamışdyk dedi. Allah'nyň gaýp dostlaryndanmışdy. Kimin halini kim bilir, kim yarasa şo bilerlerdenmişdi. Bir adamı kiçeldip masgaradama Allah'nın dostu olamasınlar.